da. Yani men sözümü izah ettiler ya, yani özlere mara men şunu aydıyna tomoşaşlar. Yine öz bar kaçı. Bizim jürilerimiz katı düzümsüz. Düzümsüz. Onun adı oluyor. Kayday var öyle onun için bir yercide plus tarafını görüp çıkaracak olaylarda. Soda. Ama şimdi doğumu kırıktı mı da komentarlara sorup duracakken koy özden o yırtımı şaşırdı. Oradan bir elimizden geldi. Tıkıdıklı seyretin etme. Nesip oldu. Müngden biri. Yedip oldu 6 aydan şu müngden biri diye en vekilli oğlanımdan kovup üç köşük çıkışıyla bir gepleşin şerti o da soğudu bayraklar hatta Bayraklar aytmalı. Yo. Sadece bir iş verelim dostlar. Şu gepleşikleri de birinci yer alacak yani yaşayacak vekil var. Şimdi 7 bilen 17 yaş aralığı nimetlikte premierine. Şonu himayetkarlara eyyamdan eyyam koşulup başladı. Epeyce himayetkarlar yığınanı başka da ne koşulacak himayetkarlar. Başka da gepleşige sponsorluk edecekler var orada. Adamdan size bir yatla diye. Bizim direktörde yat bilersiniz. Peyvan kayasınız, min kayasınız. Devran kayasınız, bilenersiniz. Devran kayasınız, atmetlidir. Şimdi dedik orada eyyam, nayavrım 10-15 Arap'ta eyyam bir gepleşimizin şovumuzun dolu tertibiyle tanıştırır. Ve şov 6 ayım devam ediyor. Nesip oldu. Ana yenice katı ulu bayrak karışa ona minemizde duydur yani. Bugün şu an söz verip bilecek yenice katı ulu. Yeni burada şu şov katnaşak sağlar var ya şey. 6 aydan yurdumuzda teyade yıllıdır ya. İnşallah. Altı aydan. Bizim koy şu yılının bizim gülvatımızda arkadaşlar diyardarının sayesinde toylanan acayip toylar bedeyen bir kovuy durumunda münasip barşı, aydınçı, vekillik, talant, aktör, artist olup yetiştirdiği kulluğa umid ediyor. Canınız sağ olsun. Onunla bizden taşışmam. Bize de sizden yakini yok. Bana yarım saatler komentarlar. O 6 yarım bunga oluyor komentarlar. Dine bir takip odakları. Şeyle kovu atar yapsınlar. Emme beren kovu tekliflerden edip olsa niksanını gözünü tutuluyor. O da nerede ha? Evet. Nerede ya? Halifa. İnnik sapık çağlar. Şu taşta çıkardan o da ne? Nere diyem olsanız bir Da Vinci'de Da Vinci restoranı, kafesi bir önkü Yunus klub. Önkü Yunus öyle. Yine Da Vinci öyle. Gelivermeli. Ey. Ya da Halifa sağ olsun çaya çağırdı. Ondan Halifa neyme aydın sayılarında olsun diye. Ondan saat sayılarında olsun diye. Bol gelivermeli. Şu kafeye sayılarında olsun diye. Silap çağırdım. Tanrı yakınız. Kavul oldum. Ne diyor? Katı ya. Ben özümü aslında da yakışa özümü böyle dedi yani. Azıcık şu yakışısı bundan birine ki yakışı olmayıp çünkü başka adam. Monitor daş. Ine seydivem ençeme wagtlap tayarlanan täze proyektimiz müngden biri başlatdy dostlar netibedenden öz araňyzda tanış bilişleňizde aýdym aýtmak ukyby bolan aýdym aýdyp bilýän 7 we 17 ýaş aralygyna çağlara we yetkinjeklere biz proyektimize garaşýar. Netip bolsa bu proyekt 6 aýlap dowam edýär. Prestij 6 aýlap dowam edýär. Yaxşı Elis Production producerlik etmeginde men gurnamagymda we adalatda emin adalamyň baha bermeginde nesip bolsa 6 aýdan biz ýeňijini aglan ederiz we ol ýeňije himayetkarlarymyzyň gaty ullu kan bayragyny gowuşurarys. Ol bayrakdan entäge çenli gowuşurulmadyk bayragy nesip bolsa biz şu proyektin ahyryna gowuşurarys. Tanış bilişleňizde öz araňyzda aýdym aýdyp bilýän 7-17 ýaş aralygyna çağalan kemmesine biz proyektde garaşýar. Şu nomerlere habar tutup bilýäňiz. Başlady onda. Müngden biriniň innik fana gatnaşýan çağalaňyz spisan ýazyp başlady netibedenden bulardan meter men tolgun ýan dogry aýtsam. Bulan her birine üstünlük ardy edýän. Goý bulan her biri öz ugruny, öz направлениýasyny, öz diňeçini tapsyn inşallah, ihlaslary murat tapsyn. Hemem yine bir zat bar dostlar. Eýem iki çügedekden mer şunu ýaly boldy. Soragy jogap atşan ýöne jogap berip geçip bilemok. Düýnüň günlükde açan soragy jogapmady häzir iň gyzykly 10 soraga jogap berjekdirin. Taýýar bolun.
Assalamu alaikum. Armanda. Assalamu alaikum mehman tomoşaçylar. Dogan çyklan. Hemmäňize bir gowha bar, buşlatyň gelýär. Bir ýyl bäri, dost, ýa aýdyp berdim-mi? Bir ýyl bäri kellemde pırlap berýän proýektimiň ahyry şuň fundamenti goýuldy. Ýurdumyzda kıyasasyz zekilerin, ýaş talantlaryň ýüze çykmagyna agyzygan bolsa ýardam etjek bu uly proýekt 6 aýlap dowam eder netip bolsa we bu proýektiň şol amala aşmagy üçin biz ýurdumyzdaky iň meşhurlardan, iň professionallardan düzülen komandany şuň taýýarladyk. Syomka tarapy, prodüserlik tarapy meşhur ýaşy Elif Balakçy. Anam dilen netice beden ýerşýalyk bir proýektiň şol çykmagy üçin 24 saat, 17 saat, 16 saat işlenen bolsa 20 saat servisler. Netip bolsa ýa-da adamlaryň soňy rehmetini bersen. Indi Döwranjan, Döwranjan keçen historiýasynda da bady Döwranjan şey proýektiň gurulmaçylyk bilen çykşady. Döwranjanyň alparçylyk bilen. Indi gyrykly ýeri bir show diňe ady hakda bir 5 minut kirenenir Baka Media Show. Sawordun gepleşiň slogany näme? Gepleşiň slogany senin parlamaly pursatyň şu bar. Ine senin parlamaly pursatyň şu bar. Ady müňden biri. Müňden biri. Gelip bolsa 6 aýdan şu müňden biri diýip iň wekilli oglanmydym. Gowy ütköşük çykşyla bir gepleşiň şerti o ratsa o diýip bayraklar hakda Bayraklar aýtmaly. Yo. Sadece bir iş bereli dostlar. Şu gepleşikde dere dost. Birinji ýer aljak ýa-da ýaşasyk wekil bolara. Indi 7 bilen 17 ýaş aralygy nimet primärna. Şoňa himayetkarlara eýandan eýan goşulyp başlady. Epetçe himayetkarlar ýygnandy. Başga da näme goşuljak himayetkarlar? Başga da gepleşige sponsorluk etjekler bar bolsa, äderden size bir ýatla diýär. Bizim direktorda ýazyp bilersiňiz, Pärlan kaýasyňda, men kaýasyňda, Döwran kaýasy bilenlersiň, Döwran kaýasy atmet eder. Indi netip bolsa, ýa noýabryň 10-15 arapda ýa bir gepleşigimiň şowumyň doly tertibiyle tanıştırar. Ve şu 6 aýym dowam eder. Netip bolsa. Ana. Ýeňiçe gaty uly bayrak garaşa, onu minemende duýdurýanlar. Gön şu wagt Feder bilecek ýeňiçe gaty uly. Ýene burada şu gatnaşan çağlar var ya, 6 aýdan ýurdumyzda täze ýyllyk görýär. İnşallah. Netip bolsa. Bizim şol ýylyň bizim gül wagtymyzda arkadan ýerdamyň saýatyny toýlanýan ajaýyp toýlar bedeýär bir gowy döwründe münasip bir barşy, aýdymçy, wekillik, talant, aktyor, artist bolup ýetişer diýip ullahan umid edýär. Janyňyz sag bolsun. Ondan bizden daşlaşma. Bize de sizden ýakyny ýok. Täze proýektimizin 256-njy belgili gatnaşçysy. Akustik pirrak bolup gadan. Ay, bırak o olaýmasyn o. No, studiýalaryna bärde oturýan bolsa diýänne. Bärde bolan. Staj ýaplar. An bir gatnaşyz bolup berden nam. Bizim gellik tomaşana eyi uzun saçlılar. Saçları ilman doyurlu. Kıyma kalın başlılar. Bol, ýaşy gon ikinji tura geçdiň sen. Netibeden en ýaşy Elis Production'dan täze bir işin maslahat ne diýär? Belki bolaýar inşallah. İnşallah. Belki bolaýar bırak. Edip bolsa men ana ýa-da durmuşda. Anam Kuğuladı günledi bırak çıkıp bolaylar Döwranjan bilýän. Öňe şu şow edilen hemisi de var. Bir çemeles ondan şoň şeýlem şu an işler proýekte Döwranjany çağırdyk. Döwranjan bilen edip bolayacak. İşler inşallah. Proýekde idat agram ýokun Döwranjan söýüşe. İnşallah alyp çykar netip bolsa. Netip bolsa daway olur. Hadi. Neme? Как было, я что o proýektim aýrytym dowam eder. Awa Edip Pärlanjanyň interwýuly gepleşikleri hökmadoratda olup dowam eder. İnşallah. Öyle bir gepleşik. 5-6 aýdan bir üýe ýetmezden bolýar, bir YouTube ýerecek. Güni ya bir ýerde durup birden maşinasy tabardy kalan güni internet açyp res gir. Bir görüşüne görüp gepleşik bolar. İnşallah. Netip bolsa. Yor.
Dedik bu son şu staylar sonra söküştürdük. İndi bu projekt. Staylar elmeden enerji ben alacağım. Bir tane gitmesin. Bir yeri ol ya. İnşallah. Çalsın ya. İnşallah. Nasip bolsam. Bura versin. Şimdi kadiye mi dedim herhalde? Ha tek telefon abi. Ne şuna uğraşın? Doktor ya şu Elis Production şu mihmançılığa geldim. No aslında dün geldim ha. Yok. Ömrümden ondan okudun. Onun ökün geldim. Aa. Ama maslahat zemle. Ya öyle bari hok ben te. Sondan beri aylap karşımda zemleyini. Netibedenin yine şu sahnada bütün Türkmenistan'a yan verecek, bütün Türkmenistan'ın aydın sağ söyücülerine iş olacak proyektlerin bir netip olsa yine şu sahnada düşürür inşallah. Toylama barıp bilirsin mi? Kayıt kaçız doğru. Toylara barar. Yönüz git kafir gidelim. Allah çok bırak. Tamam. İnşallah. Abra versin, o işin başına başladık. Ne gibi olacak da. Da. Assalamu alaikum merhaba tomoshalar. Ne nasip bolsa yaqina açılacak Emral Production'ımızda halka hödürlenecek yeni bir tayara gepleşimiz. 3 rol vaqtda gepleşik yaqin onlarda size yetirib. Kerim hali bilen hemişe şu gepleşigimiz alp barar, gepleşik alp barçılar Kerim hali bilen bir adam anurif olur yani. Şu yerde gepleşigimizde görmek isleyen, has görürsünüz eleyen mihmanın adını komentarida belirlen bilen gepleşigimiz ilkinci tarihinde nesip bolsa sizin köp adını ağlan iyileşmedi, vatandaşmedi gepleşigimizde çağırır. Menäme ikimize belli. 3 yolum, 3. adamım sizin istekleriniz var. Canına sağ olun. İşlerinize bu lütfülükler yardım. 3 yol. Yaqinna. Kim qoğutan sesi? Gül şonkı. Kim qoğutan sesi? Davay. Rica ediyorum. Çok sağ olun. Ama odun yaşlarımda ak bağıt arzu edip odun yaşlarımda Men häzir Şytaýdan seňle söýüş gidem-de men wagtlyça oglanlar. Men sözümden çykman men diýenmeçe oglanlarym-kä. Sen wapşe men syla ok näil gurleşýän meňle. Mundan meterseň bilen näle urlaşma lo. Men erkek oglanam. Näçe bir zat bolsa, gider şu menden diýip gorkup durýarmy? Bolýarmy häzir men Şytaýdan gitsem senem sözüňde durdy erkek bolajak etme bolýarmy? Göz doýmaz aç oglanlar ol. Bir gün seň bilen söýüşür, ertesi gün ýene sen ýalyň birini tapar. Bar 4 tarawyňam açyk, bagtly bol. Boldy dämini? Sen ýalyklyk näçe çekilýän döwür dälizmi? Nira var ya hangi diyor alt gideyin. Ber karara. Oğlan ma aydınızdan seyretip kaldı. Söyleyeyim mi? Ben söýülemdi. Şu minutdan soň söýüleyim de. Demek men bagtıma da uçup durun onu. Boş versen diyor onun aylını verelim. Vallahi. Bir sen numaranı ver de. Ya menden nomer sorama. Sen aýt özüm belläýin. Soň jaňa daýar. Başta bir gün közünden soň mowa. Häzir gurleşip berseň özüm bir de söýsen köre. Şuna gowy işte benim ýaraýyn. Atly jaňaly. Sağ. Gowy. Onu düşündün mü? Men başga oglanlar bilen entäp ýerine dolan örme diýýän zat barmy? Janatlamama tutdunmy? Elim almadım şunu. Ha? Sonra ben şu elim almadım. Sonra Yatırdım ben. Ece yatırırken buradan. İşte yatırdı ya da buram. Aşır. Basmanım ne kadar
Türkmenistan'da ilkinci olup YouTube knopkany Murat Mollay faly diýip bilýärdi. Aýdymyň sözlerini Kerim Aýdaýowyň ýazdy diýipdirler. Yo Aýdaýowyň aýdym dogry ýazmady. YouTube knopkalym. Oýun edýän Türkmenistan'da ilkinci YouTube knopkany alan bilýäňizmi kim? Gaýgysyz Kuliýew, ýagny Gayo. Что же это боль между нами? Где же та нежность? Ýöreňinde Gayo bilen Mikeň ýanyna gidelim. Gaýgysyz Kuliýew, ýagny Gayo. Agam sizi ilkinji tanadan aýdymyňyz haýsy aýdym? İlkinci tanadan aýdymlarymyz nem keýlen işlen Sergunjan aýdymma Naýyn aýdymlar başlady. Naýyny YouTube'da näçe prosmotr aldy? Naýyn YouTube'da şo wagtlar goýulan köp kanallardan pozuldy şol bir saýsy bilen hepde de 1 milyon alýatda. Bir hepde 1 milyon prosmotrmy? O şol naýnasy Sergunjan gowutdy naýna hasta ýank diýişýär bir hepde de şey 1 milyon aldy. İş wagt ýöne mejnunany aýdymma. Hasta şu wagt meşhur bolup biziň döwletimizde daja tanylýar, başga döwletlerde de bilinýän aýdymdan biri bolup, hasta yüzün tanadan şol esas şol aýdym boldy. YouTube platformasynda Gaýgysyz Kuliýewde Gayo diýip pseudonim durýar. Onuň türkmenmisiz, nireli şeýle soralar gelýärmi? Bilýärlermi siziň türkmenligiňizi? Şu adam bilen oklar. Köplenç ýazýarlar, gazak mesen ýa özök mesen ýa Azerbaýjan her hil hatda täbi köp aýdymlarymyz başga dillerde aýdylan aýdymlarymyzdan baý. Näse hotda meselem Nizaboy. Azerbaýjança, Orsça diýýärler. Meselem Söhhodym käwatda bilen Azerbaýjan diýip ýazýarlar. Söhhot bolanda, Söhhot Kasimov. Rus aýdymlaryň sözlerini özüňiz düzýärdiňizmi ýa ýeni bir badymy? Seret başta kıynan bolsa eýtip berip şey başta özümü düzýärdik. Mysal üçin men baýy aýdymmy, mysal üçin. Şonda Gaýoň özü bir neme spimayamaly işgalat diýip şey söz tapyp bilýän özü ideýa berýär söz tarapdan onu. Ay bizim şey näme gerek diýip imin ýöne şoň polnuşdy sözüni ýazyna bolun Ahmet Şat. Soňundan azıcık Orsça düzmek kıyınrak düşýändi birlikde bir şahy tapallyp aýdaýdym. Keşe. O. Şoňa düzdürýärdik. Soň Gaýoň buraýdan Mirel Azaji düzüp Sergunjan aýdymyny. Onu Kerim Aýdaýowyň näçinji ýyllar bäri sınawtyň içinde boldy golýar. 2019 ýa şonda şagyryndan soň tanap başladyk. O şey işleş başladyk ýöne Orsça düzmekde tuweleme. Mesele däl o. Tamam. Gatowdy. Zekin. Indi YouTube knopka Türkmenistan'da ilkinci bolup YouTube knopkany köp adam Murat Mollay faly diýip bilýärdi. Ýöne sizi tanaman aslında ilkinci bolup YouTube knopkany Gaýgysyz Kuliýew ýagny siz alpsyňyz onda. O men şu alanda urlum ay bir kaý töwrege wadyny uğratmadım. Şol 100 000 dolarly ma knopka beriň diýip YouTube. Tamam şey taklaryna eglenip o knopka alam soňam ofiçialny köp berik bir goýmadym da, ine men knopka aldım. Şondan köp sonra Murat Mollay diýip kirdi. Mejnunamy aýdymy ilkinji wizede bellek geçipdik. Şonda tesirlerde şu sözü aýdymyň sözlerini Kerim Aýdaýowyň ýazdy diýipdirler. Şunmy şol? Yo Aýdaýowyň aýdym dogry ýazmady. Bu aýdym ýazylanyny öýde köplenç bilen gitarada kiň özüm düzýärdim öýde. Onuň köpsini keýne edýät kömek onuň. Şon perpeýanyň sözüni kiňinem edil perpeýanyň ýöne. Kiňinem sözüni özüm ýazyp geldim. Keýin ýanyny keý birat şeýle aýdym ýazdym. Gitarada gowja kiň düzüpdirdi Gaýo mejnunamy diýip sözlerini nemejiginem hiňjaşynam düzüp şunu gowja diýip aýdym bolmaýan geldi ýanyma. O berenip ondan soň menim onuň ruhlanyp haladym da bar. Şonu işledim. Rezultatam şu wagt görünüp çykdy diýen bolýar. Onu bir proýektde ikiňiziň edeni işiňiz bar. Kerim. Kerim şeýle daxil ýeri ýok. Yo başa kupletleri Kerim ýazdy. O Kerim iş baýtaýdy. Kerim'in aslında ýadan aýdymlar kän bize iş ýaşan aýdymlar gat kän özüm mesele ýok zekin oglan Orsça ýazmakda ýar. Şöyle edil şol aýdymda. Bir perçaşyny özi ýazy Gaýoň. Ideýesi öz onu ýöne sözlerini, beýlek ýerlerini keşe ýazy Kerim Aýdaýowyň. Hitxanaň adyndan opş proýektiňiz inni dalneşim barmy? Ýani bile işleýän aýdymyňyz dinleýijiler garaşýanlar, ýene şeýle millionlyk duýdyňyz. Gowsara berdim. Nesip bolsa Gaýo bilen ýakynman. Ýakynman bir bet aýdym. Şuwa taýynyp goýduk.
Getirirsin etik bolsa. Kili bilen esip bolyp. Ençeme milyonik aydımların dören yeri. İlkinci YouTube knopkany getiren yer. Ve gelecekte de milyonik halkın söýgüsüni kazanyp dinlenecek aydımlar diňe hit ham. Где же ты, моя Лейла? Вернись ко мне, ты моя. Matbaat beramak sevgilimden bile e-mailler. Angarda padaçıları gowdur dip umid edýän. Biz bugün dastavka ýes. Video çektirme ruhsat bermedik yerlerden biz şey dastavka edip ýes we öz pikirimi aýdyp geçen. Bu men öz pikirim. Nahara at takýan, musulmançykda bolany o zatlar gözemälim. Bismillah da diýilýär. Nahara at takany biz baha berýär. Men berýän pulmyň nemesini aýdyp berýär. We adamlar düşünsin. Men maksadym adamlar düşünsin. Nide näme ip bolar. Men näşmat elimde plan çymadyma nide nitem kam diýän. Akauntuma girýän, görýän, bu taýda bunýalaken, bu taýda bunýalaken barsam bolýan, barsam bolýan. Men ol öz pikiriňiz. Video düşürmäge ruhsat bermediler. Ondan biz reska kelläm diýşetdik, zakal etdik. Emme minýusyna näme bar bolsa, ne bilen çeği, gowy upakovka çyklar, gowken. Häzir ilk görýär we öz pikirimi aýdyp geçjek. Kartoffelny stik. Ya, az gowy. Bir kartoşkan öldürýär. Bul kurynly burgerleri. Bulkalara brioche kan gow bulka. Gowy. Soşnrak. Bahada deýär. Porso gowy uly. Kartoşkasyny has gowurdym. Salfetkada mesela ýüzmedi ha. Gowmy? Kartoffelny stikleri burger bilen bile gapdan gelen eken. Buna gowurdym. Bu burgerimiz biziň etli, katletali. Bulkasy ýa gaýdyşym ýaljak. 3 tane kartoffelny şaryk bilen gelen eken. Nu öz iseňizde we da gaýdyp bilýäňiz. Stik, kartoffelny stik, da gaýdyp kartoffelny stik, kartoffelny şaryk, da gaýdyp kartoffelny şaryk. İçinde syr bar. Gowy, saçtaňjy gowy. Burgerlerine de logoçyklaryny goýan ekenler. Biz bunu gollaýar. Spinat, balona gurets, öz sousları, gowy saçtaňjy gat gowy. Şmansy bolardy. Evet, sok halına gowan. Şunya latlaňa da, gow latlaňa da, näme üçin video çekdirmäge ruhsat bermediň men düşünemok. Salfetkeler. Bular bergedek servisimde azyra gullanay. Bular şunyalak. Jaňa programymyzda diýdiler. Haýsy biz birine onu birine 10 zakatyp boldy. Gribnoy katletli. Etler gowy. Kömelik. Yani şu spinat gowy saçtany berýän eken. Eýleki burgerler. Gözüňizde da neme jagalyň. Bir adamy doýurar. Meni doýurmaz diýip diýär. Herkin käni ýeň diýär. Bulam 4 tane sandwichleri. Upakovkaçyklara burgerlerini gowy, meni birazjyk neme diýipdirler. Yani boljak. Nirde bolsa da öz logoçyklaryny ýelmäpdir gowy. İtalyan sandwichler. Çöreklerini hem özleri edýän ekenler. Padaça gowy edýär. Bilýärsiňiz 4 burç. Ingredientlerim moşny. Gowy, ýöne seredýän hem merik spinat goşan ekenler. Saçtaňjy gowjy gelýär. Yani bir günde köp münçe spinat, конечно, köprak, gurograk. Bu produktlar sveji bilýär. Öz firmanyň sousçyklary bar. Köşek sos, dat koramak. Men bilen gribnoy sandwichlerini gördüm. Has gowurlarym şol bolup durşmat, boljak. Her kimiň öz pikiri bar, bular men öz pikirim. Men şunu ilk gördüm. Öň dostlarym sowet berdi, dat gordat dip datym şunçuna hadym. Ileklerim gowy erbet diýiljekler, produktlar datlary sveji, öz stilini, firmanyň nemejikler Türkmenistanda ýok. Kstaty, istinma döner emme ýerde bar. Şu et kontrfile. Gowy. Malyň uçaslarynyň biri. Muňa he. Powra menden 5 ýyl. Näle Michelin. Na kom lan. Ne dedi? Hayatım. Misnoy rublyny mäse. Çöze krasata. Kamu kak. Isi gowy ýer. Saçtaňy maňa nemetmekde. Aslında men gaýnydylan et bilen aram ýok.
Kim goýulamasa, belki olar yarap biler. Indi kimiz kuruyunni. Oğudan ona. Berdi bizim kapusto, sıyır, avokado. Ha yankı burgerdaki nemecik. Ingrediyentçikler var. Avokado, guacamole. Avokado. Gägirme, korkkanas da. Geçen gägir şeyttim ali koy aydar onu. Kuruyun aslında korok böyle açsan koy. Dün kapustu del. Şpinat kapustu i yende burada da ban. Biraz astravatı çıkan maç üçün. Sarımsağım tağım geliyor. Sevgilimden bile imeller. Şimdi sıvıdan yan bağ varsa matlatlarıma ben kaldım neyme produktlar свежий, porsu ulu. Ona вообще söz yok hiç yürek. Bu cağızın pakovları. İksa integrasyon patira bada falan. Ben okudum da integrasyon. Desert sirniki. Ben sirnikin aşığı. Şunlara servislemenekin. Yani men power bunyala kellesini nemeden nöra padaçalar ütkoşuktur deyip umid ediyen. Burun siyomkasız şeyle barıp yok mansuret ilk koran. Şeyle de ervettel. Kaptanına geliyor. Kofen tamam oğlumuz da. Pechenye bilen kafeini krem. Şunyacak soğus bilen nemeden ekenler. Bu обычный сырники bolsa сметана и вишня. Вишня это без косточки, это уже плюс. Yankı классический сырники bolsa ферцурный сырниклari. Oğudan. Angarda padaçaları goğudur deyip umid ediyen. Yani bäde şeyler akıdan eken dastavka ediyen ekenler şunyalak stillerini bulam goğuy imeçe del. Apetitni özü biraz oğudan. Oğuy. Nежный. Tağamam oğuy. Övüyer ne diyorsun? Övmesi de. Oğuy. Bunun kaptanını gönü. Bir çay alay da Nemecan. Muhammedciğim çay alay da. Oh. Bunun bilen goğu der. Biz bugün ten elevinden zakal ettik. Video çektirmedikleri sebepli. Portaları ulu. Söz yok. Doyur ya. Dip ya deysen ammalı. İçinin produktları sveci belleri ya. Sveci ululu nemelerden, goğu kaçtı nemelerden ediptirler. Padaçalarım dastavka sözüm yok. Yani angarik barvam görmeli. Opşodum İlüda Osman çıktı. Bizim täze rubrikamız halımızın komentarda belli geçin. Sizden barıp ilk görün ve goğumu dämi komentarda belli. Menki onu aydık geçmek. Nahrada attaqanok, bilyas günahdıgını hem adam bilyas sağ olun.